Bu köpüğürlü seride yaşlarına dürlü olurganşa arkada serdarlı Bagtyar yaşar yılın duvamında gadanın üstünlükleri giyinden beyan edilýär. Garaşçılık ýyllaryny durmuşa geçirilen düýüplü özgörtmeler ýurdumyzyň keşfini tanılmaz derecede özgörtdi. Dürlü olurda gadanın ýani äwür türlü üstünlükleri döwlet üstünde häzirki zaman usullarynyň ulanylýanyny eşkär edýär. Bolsa hormatly prezident bilen ýol başçylygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň watanymyzyň ykbaryny hemem geljegini bolan jogapkärçiligi has aýdynlygy bilen düşünýän ýaşlaryň hemme tarapyny esasy gollanýanynyň aýdyn subutnamasy. Ýurdumyzyň sadyşly ötüşine hemme mehriban halk bilen ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygylarly ýokalanmagyny üçinetmegi möhüm wezipe hukmyny kesgetlen hormatly prezident we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyny başlan durmuş ykdysady hemde demokratik özgörtmeleri urny üstünlikle amala aşyrýar. Arkada serdarly Bagtyar ýaşar ýylyna ýurdumyzyň dürli künjeklaryny milli ykdysady ismiň ähli pudoklaryny ýerine ýetirileni işleňe jemlerine bagşlanan sergide berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň nusgalyk nyşanyny öwrülen Arkada şäheriniň häkimliginiň diwarlygyna möhüm orun berilipdir. Bu sergi her güni uly üstünlikleri milli we halkara ähmiýetli wakalar bilen şöhratlandyrylan 2023-nji ýylda Bagtyar ýaşarmyzyň ýurdumyzyň depkünli ösüşini watanymyzy hasam öňe ilerletmäge gönükdirilen maksatlaryny üstünlikle amala aşyrmany munasip goşantlaryny goşşokdyklaryny alamatlanyrdy. Men Türkmenistanyň Rahmet Öýlat Durmuşdaýdan goramak ministrliginiň baş hünärmeni Rowşan Hojaň taryhy bir wakalaryň şeýle taryh seneleriň biri hem arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagşlanyp geçirilen sergisidir. Serginiň aýratynlygy Gahrman Arkadamyzyň ýaşlara berýän öňdöwlerinden şeýle-de arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýaşlaryň öňüne goýan beýik wezipeleriniň beýik maksatlarynyň oral bu serginiň sany tehnologiýalyň sany ulgamy mümkinçilikleriniň giňden ulanylyp gornulmagy bilen aýratyn tapawutlaryny biz ýaşlary bir diýsen guwanlyrýan, begendirýän wakalaryň biri hem hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyzyň hut özüniň bu serge gelip görmegi, bu sergede gornulan ýagny halk hojalyk toplumynyň ähli pudoklaryna degişli bolan bir ýaýwanlandyrylan sergini hut özüniň gelip görmegi biz ýaşlarda gelejekde bir beýik üstünliklere ýetmek üçin ruhlandyryp öňümizde täze wezipeler goýdy. Arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň uly üstünlikleri beslenip jemlenmegi münasibetli şu hormatly prezidentimiziň adyndan halk hojalyk toplumynyň birli pudoklaryny zähmet çekýän ýaşlara döwlet syýlaglary goşuruldy. Şol döwlet syýlaglaryny münasip bolmak bagty maňa hem meser etdi. Bu döwlet syýlagyna münasip bolmagym bolsa gelejekde eýen ýaşlarymyzyň öňüne watanymyzyň bir güýji kuwaty, awry, mertebesi hem de beýik geljegini deňelýän ýaşlarymyzyň öňünde beýik maksatlary, uly wezipeler goýýar. Bu ýaşlarymyzyň mundan beýlekde ykdysadyýetimiziň pudoklaryny zähmet çekip ýurdumyzyň halkara derejesindäki at awraýynyň mundan beýlekde belentlikleri götermeklerini özüniň tutan ýerli zähmetlerini bilen goşan goşmaklar üçin ruhlandyrýar. Fursatdan peýdalanyp ýaşlara bilim almagy, okumagy, öwrenmäge, döretmäge, bilim almagy, zähmet çekmäge giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza şeýle-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzy tüýsürekden sağ bolsun aýdýan goý Gahrman Arkadamyzyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak alyp barýan il bähwitli döwlet ähmiýetli işleri mundan beýlekde rowaşlyklara beslensin. Men Ýaşygelli Kaka ifadandaky halkara net Gazi Üniversitetining talebi Murad Fethul. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzda ýaş nesliniň dünýä derejesine laýyk bilim almagy üçin ähli şertler döredilýär. Türkmenistanyň milli bilim ulgamyny kämilleşdirmek, giň gözetimli, innowasion tehnologiýalary dolanyrmagy, ukyply ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek boýunça uly tagallalar edilýär. Gahrman Arkadamyz hem bu arada öz çykyşlarynyň birine şeýle welläp geçýär. Biziň esasy wezipemiz halkyň taryhyny bilýän, äderki döwrüň ýokary üstünliklerini buýsanýan we garaşy Türkmenistanyň şöhratyny artdyrmaga çalışan hakyky watançylaryň nesillerini ösdürmekden ibaratdyr. Elbetde, munyň özü ýurdumyzda ýaş nesliniň ilimli bilimli, dünýä ýüzünde türkmeniň adyny şöhratlandyrýan kämil, watanseýji ýaşlar bolup ýetişmekleri üçin örän uly aladalaryň edilýänliginiň subutnamasydyr. Arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna biz ýaşlara aýratyn ähmiýet berýär. Şuňky geçirler serge arkadaly Gahrman serdarymyzyň gelmegi biz ýaşlary hasda buýsandyrdy.
Bursatdan peýdalanıp, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzy, arkadagyly gahrman serdarymyzy we ähli Türkmen halkymyzy Taýdil bayramçylyk münasibetli tüýs ýürekden gutlaýaryn. Goý, gahrman arkadaýymyzyň, arkadagyly gahrman serdarymyzyň janary sag, belentlaşary aman bolsun. Men Türkmenistan'ın Telekomünikasyonlar ve İnformatika Enstitüsü'nün talibi Aynur Ögütgeliýewa. Bagtyarlygy bezenýän arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýyly güneşli ýurdumyda şatlyk paýlaýar. Berkarar döwletiň täze ýanyň galkançy döwründe gahrman arkadagy gahrman serdarlygyň saýasynda bu ülküne gadanýan ösüşlerimiz iň täze bilendiklerini nazarlap taryhy sahypalaryna altyn harflar bilen ýazylýar. Bu ülküne Aşgabat şäheriniň gödel künjeginde ýerleşen Sewda Senagat idarasynda arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýylynyň jemleriniň aslynda geçirilýän ferge talip dinduşlarymyz bilen gatnaşmany geldik. Ha bu ýerde görüşmez ýaly ýurdumyzyň her bir pudugyny alyp barýan ösüşlerim, ýani täze ornuşturan tehnologiýalardan, innowasion tehnologiýalaryndan peýdalanyp düredilen mümkinçilikler bilen giňden tanışdyk. Biz bir aýratyn begenler, ýani buýsonurýan zatlaryň bir hem arkadagy gahrman serdarymyzyň hut özüniň fergäge gelip biz talip ýaşlaryň bir edýän işleri bilen aýratyn tanışmagy biz ýaşlarda bir buýsonurjy, begenler, jugmanurjy duýgularyny döretdi. Biz ýaşlary ýurdumyzyň geljeğin gurjylar hökmüne garaýar. Olar jemgyýetiň iň işçin bölügidir diýip biz ýaşlary ýurdumyzyň aýdyň rowşan geljeğine önemli öň alyp barýan. Arkadagy gahrman serdarymyzyň biz ýaşlary öz öwüt nasihatlary bilen görülemekde bolup durýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň janlary sag, belent başlar aman bolsun, tutýan il ýurt bähbetli umum adamzat ähmetli işlerini ulara başlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýärmi? Men Türkmenistan Döwlet Energetika Enstitüsüniň tehnik ulanmaryň awtomatik kadrynyň uly muallimi Bayram Jumayew. Mana bu günde ýurdumyzda, Aşgabat şäherimizde arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýylynyň jemlerine bagyşlanyp sergi öz işini dowam edýär. Esasy begendiren pursatlaryň biri şu günüň özünde hormatly prezidentimiziň arkadagy gahrman serdarymyň özüniň şu sergiye gatnaşmagy şeýlem hormatly prezidentimiziň ýetigalamyndan çykan ýaşlar watanyň dayanjy atly kitabyň bize gelip goşmagy bizi aýratyn begendirdi, buýsondurdy. Bir täze ýyl bayramyny bellenýän günlerinde biz üçin ulakan sowgat boldy. Ýaşlar döwlet tilaları bilen tilalandylar. Türkmenistan hormatly prezidentiniň gymmat bahaly sowgatlary bilen tilalandylar. Biz muallimler üçin, şeýlem bilim olimpiadanyň işçiler üçin, ýaşlar üçin döredilen mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, Türkmenistan hormatly prezidenti arkadagy gahrman serdarymyza köp sowgatyn aýdýan. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy ýetip gelen 2024-nji ýyl münasibetli tüýs ýürekden gutlaýaryn, dep jan saglyk, uly üstünlikler arzu edýäryn, belent taşlary aman bolsun, tutan ýollar dowam bolsun. Men Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adynly Harwin Studynyň harwy talibi Akhomet Akbaradow. Arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna bagyşlanan ilmi amal maslahat we sergi Türkmen taryhyna buýsonç bilen ýazylýar. Anha ýurdumyzyň harwy hukuk goraýjy edaralarynyň sergi meýdançasynda ýaş watançylaryň mertligi, gaýdusuzlygy, lewet agrarlygy diýsen aýdyň duýulýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň watan goragçysy hiç bir zata kynçylyk çekmellerler. Onuň azygy bol, egin eşigi ýeli, tehnika ýara gurat bolmalylar diýen parasaty sözlerinden uğralyp, ýurdumyzyň harwy hukuk goraýjy edaralarynyň düzümlerine bar bolan harwy tehnikalary sergi meýdançamyzda ýerleşdirildi. Şeýlede harwy hukuk goraýjy edaralarynyň, harwy gullukçylarynyň we işgärleriniň harwy ýürüýte geyim libaslary göz öňüne tutuldy. Hormatly belen serkarda başymyz. Biz ýaşlara peşgeç beren ýaşlar watanyň dayanjydyr atly kitabyňyz biz ýaş watançylaryň ruhuny göge ýetirdi. Hormatly belen serkarda başymyz. Gahrman arkadagymyz. Biz ýaşlar hakynda edýän taýfy tagallalaryňyz, döredip berýän giň mümkinçilikleriniz üçin ýaş watan goragçylarynyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman, döwletli tutumlaryňyz elmedama rowaç bolsun. Hormatly belen serkarda başymyz. Gahrman arkadagymyz. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkarda başlygyna gulluk edýär.